etdiýän şolan gapdanna. Sen hem düşünenmi sen? Ay sen näme düşüneňok? Ýüregi düşäýdiňle geçmän ýatan lakka balyk ýalak bolup küdür goýaýsana, goýaýsana. Bolýa diýeňde diýen şekilde diýen bolsaň. Ertesi gün gidip video çekýän olar bilen, ertesi gün gidip bile bolan bolýan da. Sen döwründe maňa da diýeniň bardyr, bilýänmi? O özüňe mä bir ýetkeşik oglanna Afro-Türkmenistany sözüňe mä bile bir garantyly bir da özüňe mä da. Ya di kime näme diýen bolsaň, diýene soňundan gidip video çekip ne publika oýnaýanmy, ne maňa da ýaýsam näme burnuň eýle. Bu men burnum bar, sen burnuň ýanynda, men burnum ýok dost. Düşünýärmi? Oğurşunda adam önüň ýeten o burnuň goýnuň gumalaw ýaly dip goýaýsana o. Diýen bolsaň adam şekilde diýsen ondan video çekişme gidip bile. Ya haýp edýänmi dost? Haýp edelim sen bilen ya. O oturan yerinde gelene gaýyn, gidene ýeňel. Ay sen ýüregi düşäýdiň, goýaýsana, otur kerseni getir, ýuwaş bolaýsana. Ay şu diýen adamdan birden öňden weh diýip çykdy. Yer gutorynça gaçarsaň alamy uly sary maýkaly, sary köýnekli goýaý, goýş. Bolly. Hallişka, kaňa adam goşulma gemme ýere. Men tüýkülüň ýyzyna ýalamok, diýem soň gidip video çekemok, ýaraşamok, dost bolamok. Diýem soň diýen şekilde diýen özü normal gelse normal bolýar. Özüm gidip aýagyna gidemok, sen Aşgabatda damdamyň ýanyna gidişiň, aýagyna gidişiň ýaly. O diýişleňi däldirän öküziň diýişi ýaly. Baýjydyr da ýaňy, goýaý o, no, goý. İstanbul'a itfaiyat restoranı, Yozgat'ta teknoloğun skeyin var orada oturur. Murtun yine tarafına oğlun skeyin gitarı. İstanbul'a itfaiyat restoranı var. Urvanlığa. Geçmesene malada o. Ne diyorsun ben buna konuşayım? Ne diyorsun? Patron bastık koy. Oğlun skeyin makoy. Allama rakı. Haram, sen onu ne? Ben ağırlayamıyorum bunu. Dağsının kelle bu. Ben ağırlayamıyorum. Ağlamada ne rakı be. Rakip düğün manyak olmadı. O buradan neri? Burada gitti de sol olur. Korkan da makkanı yediler o boynu koymuyorlar. Vay koyana da makkana gider o bayram bir gün da o. Selam hörmetli gıydılar, gelinler, oğlanlar, aydımçılar, blogerlar, artistler. Belki köpüňiz gollarsınız, köpüňiz gollamarsınız men diýjek zadymy. Yani belki köpüňizem gollarsınız men kararym boýunça. Şu TikTok açýan, görüýän näçe der gripli. Öýderek daýanyny açyp görýän bolýan ýöne diýip gyrşanlardan doly. Aydımçılık maniyeti. Adamlara aydımdan soğuttunuz. O sözlerde hiç ilmanın yokluğunu geçtim. Sesiniz bile soğuttunuz. Hadesin kıyali, hadesin ejesinin kıyali dik kaşamçı diyarlar. O in soňdan dodoklarynam çöwürüp botoks baryn etdirýärler. Bolýa men o taýnada goşulamak gürleseň puluň ýok, sen hem etdirersiň diýerler maňa. O bilen bilýär meni. Ya bir ho diýip insan goýundan gyýryp köp saklap bileniň bilen kosmosa gidilenok. Aya uradylenok, açylyş edilenok, o gyýrmak zat ba öňden ba açyş edendok. Ya da bir dinlenjek aýdym bolsa, dinlenjek ses bolsa, şeýle pişirdawam dinledip bolýa. O gyýrmaňda bir insan damarlaňy diýolmaňda gerek ýok. O haçap gelişenok, aydımda anan tağam olanok. Bir gayrat edin. Diýmän zat kän, ýöne köp nokat diýip geçeliň. Короче, joram sana sorap. Aydany. Sen gowja diňme ýöne. Dinleýär. 3 tane öýýän ýa. Aha. 3 tane öýüň biri demirden, Aha. biri agaçdan, biri sementden. Skora ilkilen haýsyny öçürördi gel. Bir demirden, Aha. bir ağaçtan, Aha. bir simentten. Hawa. Siment, demir, Haýsyny birinji öçürördi skora. ağacı. Agaç öçürördi. Ha. Skora jaý öçür bilýär. Bir maşalada bir adam Türk'te olsa, ya Rossiya, ya Angliya, в общем, daşarıkta bolsa, şol adamın üstüne beş yankı maşalada hemesi yatya üstüne. Yatya işlemeýärler. Aňyrdap işläp duran, iýerip duran diýip, ýani ýeýjäsi işlämeli. %80% şoňaly. %80'i şoňaly.
Yankı'nın oğlu vardır berdi, kızı vardır. Mesela maşallah 3-4 adam diyelim. Yankı oğlan öyleniyor. Onu öylentiriyorlar. Elinin atanlığa borcu ol diyelim. Yankı öylenen oğlan, işlemeyen duran oğlan yine bir kızam alıp geliyor oya. O kızam o öyle geliyor, işlemek oya gelip. Anardan pul gelip duran deyip. O bir yıldan zaten köpelişerler. O çağacı ham anırdaklar eklemeli. Pampers diye, smes diye. Sebebi yaşlıktan şunyalı onlardan iyi verip durup yankı çağları şunyalı edip yetiştiren son olar da işi ne edip gününü görmeye bilen var. Olan bir enenin atanın yanlışlığı değilse böyle. Sebebi ne şu maşalada kız diyelim. Şu maşalada kız ne edip gününü görmelisin, ne samastayatçılını bulmalısını o da bilen ok. Sonra o durmuşa çıkar. O durmuşa çıkan sonra yine de o yankı enata ona diye kömür edip veremeli öyle. Всю жизнь etmeli böylese özümüz şunu öğrettiğimiz anırdan iyi verip durup iyi vermeli doğru çağacıkları hem mekmem öz çağısın goğulur ya. Yöne siz goğul edecek deyip yanlış ettiğimiz çağlara yanlış bir sebebi o çağlar samastayatçılını bulmalı bilen oklar. Özüm sormalı neymelerini bilen oklar. Birazcık şu az bolsun, köp bolsun şonun işleyecek pulu yöne şol köpçülüğe çıkan sayı birazcık an derecesi ösüp gidiyor. Pul nereden gelip nereden giderini biliyor. Hatta özüm melki rasxotlar yap biliyor. Hatta oğlanlar hem şonyalı. İyi şonlanam yankı oğlan kızlar durmuşa çıkan yankı kız öyle yankı oğlan ne edip gün görmelisini bilmeyen yaşlıktan öğrenmen durmuş kuranlarına son gattı kıynalıyorlar. Gattı kıynalıyorlar sebebi yaşlıktan gününü ne edip görmelerini bilmeyen adam ondan da işte kıyınmalar. Onun için atayneler çağlarımız birazcık jiletsemedeli yöne ol temadan değil. İşletmeli, gününü öz görmeli, öğrenmeli, samastayatını bulmanı öğrenmeli. İş yok diyenler için işken, yaltalar için işken bir şey de yok. İşleyecek adam için işken. İşte olup yatır. Спасибо за просмотр.